Aşgabatyň sowda nokatlarynda gysga döwür elýeterli bolan ýumurtga ýene-de dukan tekçelerinde nitrim boldy. Paýtagtdaky habarçymyz ýumurtkanyň bar bolan dukanlarynda hem onuň bahasynyň birdenkä tas 2 hisse ýokurlanandygyny aýdýar. Aşgabatyň käbir sebitleriniň dukanlarynda ýumurtga ýene-de sowdada nitrim boldy. Ýogsa ýaňy ýakyna çenli 30 sany ýumurtgadan ibaret bir desse 30 manatdan, käbir dukanlarda bolsa 28,5 manatdan näçe diýseň tapdyrýardy. Käbagtlar arzanladyş yglan edilip, onuň bahasy 22 manada çenli dagy düşürilýärdi. Şuň ýumurtkanyň tapdyrýan käbir dukanlarynda onuň bir dessesi eýýäm 45 manatdan bahalanýar. Ozollar bir dessesi 50 manatdan satylan öý ýumurtgasynyň bahasy hem 60 manada çenli ýetdi. Diýip Aşgabatda ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Paýtagtyň ensemi sol tanda döwlet dukanlaryna aýlanyp gören habarçymyz ýumurtkanyň tapdyrýan sowda nokatlarynda hem onuň her müstüre çäkli möçberde satylýandygyny anyklady. Ýumurtkanyň tapdyrýan käbir döwlet dukanlarynda ol adam başyna 10-dan artyk satylmaýar. Döwlete degişli beýleki sowda nokatlarynda bolsa, tekçelerde diňe ýumurtkanyň ozolky bahasyny görkezýän bildirişler dur. Hususy dukanlarda bolsa, bir ýumurtkanyň bahasy 1 manat 40 teňe, 1 manat 50 teňe aralygynda üýtgeýär. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Ýiti ykdysady çökünlükden ejir çekýän türkmenistanlylar döwletiň degişlilikde arzan bahadan hudurlayan ýumurtga, un, şeker ýaly itaty önümlerine garaşly bolup durýar. Emma döwlet dukanlarynda çäkli möçberde goýurylan bu azy harytlary köplenç satywda tapdyrmaýar. Raýatlar teýlik ýagdaýda satywy goýurylan itaty azyk önümleriniň hilinden hem şikaýet edýär. Yurt häkimetleri ilata ýeňillikli azyk paýlaryny, ýagny kesitli möçberdäki şekeri, ýagy, ýumurtkany we towuk budyny arzan bahadan satmak düzgünini mundan 6 ýyl çemesi ozal girizdiler. Ýöne geçen ýylyň ýanwaryndan häkimetler bu azyk paýlarynyň köpsini ýatyryp, döwlet dukanlarynyň aglabasynda şekeriň, ýumurtkanyň, towuk budynyň bahasyny bazar nyrhy bilen deňleşdirdiler.